Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanasyna vilayatleriň keselhanalarynyň COVID-19 näsaglar alınıp barylýar. Üstesine soňky hepdelerde paýtagtda ýogalýan we jaýlanýan adamlaryň sany eslertipdir. Bu ýagdaý Türkmenistanyň resmi edaralarynyň tasdiklatmak we maglumat almak azatlygy başartmady. Türkmen ýolbaşçylary COVID-19 keseliniň ýurtda ýokdugyny aýtmagyny dowam etdirýärler. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň sözlerine görä, Aşgabatyň ýokunç keseller merkezine vilayetlerden getirilýän hastalar bilen bagly ýagdaýlaryň biri bir hepde mundan öň bolup koronavirusy tasdiklanan 2 denan daşogudan alınıp barlypdyr. COVID-19 keselli näsaglar barada Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanasynyň özünden resmi maglumat almak azatlygy başartmady. Çoğunlukda ýerleşýän bu hastahanada COVID-19 keselli hastalaryň saklanýanlygy baradaky maglumatlar mundan öň hem bolupdy. Mart aýynyň başynda çeşmelerimiz bu ýerde 10 gün bäri berk izolýasiýada adamdan 2 sany koronavirusly näsagyň saklanýanlygyny habar beripdi. Olaryň COVID-19 boýunça testleriniň şonda oňy netije görkezdenligi ma'lum edilipdi. Edaranyň wekilleri şonda azatlyga kommentari bermekden ýüze beripdi. Şol gün habarçylarymyz Aşgabatda ölýän adamlaryň sanynyň esli köpelenligini, morglaryň doludygyny, gonamçylyklarda täze jaýlanan ýerleriň artyp patalaryň köp geçirilýänligini belliýärler. Çoğunludaky gonamçylygyň we jaýlamak boýunça işleýän kärhanalaryň işgärleri soňky 5 hepdeniň dowamında jaýlanýanlaryň köp ölýänligini belliýärler. Gonamçylygyň diňe bir rus bölегinde günde ortaça 12 adam jaýlanýar. Musulman bölегinde mundanam köp morglar doly. Provaslav ruhanylar izli-izine merhumlaryň hatirasyna matam çärelerini geçirýärler. Musulmanlar öz merhumlarynyň açylyp barlanmagyna garşy bolýarlar diýip habarçymyz 10-njy maýda aýtdy. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, ýogulan adamlaryň ölüminiň anyk sebäplerini garyndaşlaryna aýtmaýarlar. Köplenç öýken keseli diýip düşündirýärler. Maňa ma'lum bolan ýagdaýlaryň birinde gartaşan adam 9 günläp özüne gelmän soň ýogaldy. Köpüsiniň öýken keselinden ölenligini aýdýarlar. Ýene bir erkek adamy ýekşenbe güni jaýladylar, ol ýaşdy. Mundan başga tanışlarym öz garyndaşyny 10 gün mundan öň jaýladylar. Şonda gonamçylykda jaýlamaga gelen awtologlar köpdi. Nowat döräpdi diýip habarçymyz 10-njy maýda gurrun berdi. Türkmenistanyň ýolbaşçylary koronawirusyň dünýädäki pandemiýasynyň başyndan bäri bu keseliň ýurtda düýpden ýokdugyny eglan etmegini dowam etdirýärler. Şuňlar dünýäde COVID-19 bilen kesellenleriň sanynyň 4 milliondan aşan döwründe de türkmen ýolbaşçylary öz aýdanlarynyň hakykata gawat gelýänligini nykdýarlar. Mart we aprel aýlarynda azatlygyň çeşmeleri we garaşsyz habar terişdeleri Aşgabatyň we Türkmenabatyň keselhanalarynda koronavirusly hastalaryň saklanýanlygyny ençemegede habar beripdi. Bu aralykda Türkmenistanda paýtagtda barýan ýollarda ilatyň gyzgyny barlamak boýunça çäreler hem şäheriň içindäki bazarlaryny dezinfeksiýa etmek boýunça işler geçirilýär. Aşgabatyň eteginde paýtagtda barýanlary gyzgyn barlygyndan geçirýärler. Sensorly termometri adamlaryň gulagyna degirip barlaýarlar. Ony şol bir eski bilen süpürýärler. Käbir adamlar sanitariýa tez gelýän bu barlygdan ýüzörjek bolýarlar. Gyzgyny hemmede barlamaýarlar we isleksiz geçirýärler diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä bazarlaryň dezinfeksiýa edilmegi belli bir tertip boýunça geçirilýär. Adatça bazarlaryň araslanýan güni bolýar, aýda bir gezek. Indi bolsa her hepde araslanýarlar diýip Aşgabatdaky habarçymyz gurrun berýär. Şol wagtda da jemgyýetçilik transportyny dezinfeksiýa etmek boýunça işleriň gowşak ýerine ýetirilýänligini, adatça awtologlaryň soňky duralgalarynda içindäki tutawaçlary süpürmek bilen oňýandyklaryny habarçylarymyz belliýärler. Türkmenistanda COVID-19-a garşy görülýän dezinfeksiýa çäreleriniň arasynda iň berk berjä edilýänleriň biri üzerlik tütetmek bolmagynda galýar. Köpçüligiň barýan binalarynda gapylaryň tutawaçlaryna klorly eski gystyrmak ýaly çäreleriň hem görülýänligini habarçylarymyz gurrun berýärler. Bu ýagdaýda da Türkmenistan dünýä ýurtlarynda görülýän esasy çäreleriň käbirini şol sanda sosial distansiýa saklamaklygy we infeksiýadan maska dakynyp goranmaklygy ýaly çärelerden çetde durýar. Bütün dünýä saglyk guramasynyň COVID-19 keseliniň öňüni almak boýunça rekomendasiýalarynyň tersine türkmen hökümeti öňlerçe adamy gatnaşdyryp köpçülikliň dabaralary geçirýär we özlerini goramak üçin maska dakynmaga synanýan raýatlary ýygyrlýar.